Ortaýatyň Daşary işler ministri Sergey Lavrov Moskwanyň Ýewropaly 89 syýasatçy, ýagny Kremliň tanqidçilerine garşy syýasatçylyk gadagynçylygyny girdenligi barada Ýewropa Birleşiginiň eden tanqidini 1-nji iýunda reddetdi we ony akylsyzlyk diýip atlandyrdy. Bu barada kärdeşim Gödeliň taýýarlan giňişräk maglumatyny bilelikde diňläliň. Ortaýatyň Daşary işler ministri Sergey Lavrov Moskwanyň Ýewropaly 89 syýasatçy ýagny Kremliň tanqidçilerine garşy syýasatçylyk gadagynçylygyny girdenligi barada Ýewropa Birleşiginiň eden tanqidlerini ret edip 1-nji iýunda çykyş etdi we ony manysyz diýip atlandyrdy. Sergey Lavrov 1-nji iýunda Moskwada Italiýanyň Daşary işler ministri Paolo Gentiloni bilen geçiren bilelikdäki medpuat konferensiýasyndaky çykyşynda meniň düşünşime görä bizi Ortaýat Federasiýasyna girmegi gadagan edilen şahslaryň sanawyny eden etdilikli hiç bir esas bolmazdan düzmekde aýplaýarlar. Şol bir wagtda Ýewropa Birleşigi tarapyndan ähli kadrlaryň berza edilenligi ýagny sanawy girdilen her bir ortaýatlyginiň muňa münasip bolanlygy aýdylýar. Bu logikanyň manysyzdygyny düşündirmegiň özü hem oňaýsyz. Sebäbi bu halkara kadrlaryny öz syýasy islegiň esasynda ýoýmak tynançygydyr diýip Lavrov aýtdy. Попыткой подменить международное право собственными политическими пристрастиями. Lavrov gara sanawyň Krymyň anneks edilmegi we gündogry Ukrainada ortaýatçy separatistleriň goldanmagy bilen baglylykda Kremli tanqid edýän Ýewropalylara garşy syýasy aralyş diýilen çaklamalardan ýüz öwürdi. Ol Ýewropa Birleşiginiň sanksiýalaryny şol sanda 151 sany ortaýatlygynyň hem ortaýatçy Ukrainlaryň hasaplaryny doňdurmak we olaryň syýasat etmegine gadagynçylyk girizmek ýaly çärelerini syýasat bilen baglaşdyrdy. Ýewropa Birleşiginiň daşary syýasat öňçi ýolbaşçysy Federica Mogherini 30-njy maýdeden çykyşynda Kremliň gara sanawyny dowlulygyny eden etdilikli we adalatsyz diýip atlandyrdy. Mogheriniň medpuat wekili Maja Kosiančić 1-nji iýunda Brüsselde çykyşynda şeýle diýdi. The list of with 89 names has now been shared. 89 adamyň adyny öz içine alýan sanaw Ortaýatyň häkimetleri tarapyndan ýaýradyldy. Bu karara gelinmeginiň kriteriýalarynyň kanuny esaslary barada bizde ýeterlik maglumat ýok, emma biz diňç günlerinde açyk aýtdyk. Biz bu çäreni aýratýan düşündürüşüň hem aýdynlygyň bolmazlygynda eden etdilikli we adalatsyz diýip hatap edýäris. Raýatlaryna täsir ýetirilen agza döwletleri bilen biz ýakyn aragatnyşykda. We are in close contact with the member states of those nations affected in particular. Diýip Ýewropa Birleşiginiň daşary syýasat öňçi ýolbaşçysy Federica Mogheriniň medpuat wekili aýtdy. Munyň öňü sirasynda Ortaýatyň daşary işler ministriniň orunbasary Aleksey Meshkov hem Kremliň Ýewropa Birleşiginiň agza 17 ýurtdan 89 syýasatçyga garşy girilen gadagançylygyň syýasy maksatly däldigini aýtdy. 2014-nji ýylyň mart aýynda Ortaýatyň Krym ýarymadasyny anneks etmegi we gündogry Ukrainadaky ortaýatçy separatistlere goldaw bermegi bilen baglanşykly Moskwa bilen Günbataryň arasyndaky gatnaşyklar dartgynlaşypdy. Ýewropa Birleşigi ortaýatlyleriň we ortaýatçy Ukrainlaryň 151 sanasyna garşy sanksiýa girdipdi. Kärdeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny diňlediňiz. Habarlar günnelik gepleşigimizde goňşy Owansany değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Demirgazyk Owansanyň Gunnuz welaýatynda howpsuzlyk şertleriniň ýaramadlaşýandygyny bu welaýatyň häkimi tasdiklady. Häkim Muhammed Omar Safiýnyň aýtmagyna görä, daşary ýurtly söwüşçüler Pakistandan Badaxşanyň üstü bilen Gunnuza barýarlar. Şeýle dol Merkezi Aziýaly söwüşçüleriň tutuş Demirgazyk Owansana wehim salýandygyny belleýär. Demirgazyk Owansanyň Gunnuz welaýatyndaky howpsuzlyk şertleri barada Kawla habarçymyz Şamerdan Gulumradynyň maglumatyny diňläliň. Gunduz welaýatynda howpsuzlyk şertleri gadalaşman gelýär. Demirgazyk Gündogry Awganystanyň bu welaýatynda ýagdaýyň henedem dartgyllydygy aýdylýar. Munyň şeýledigini Gunduz welaýatynyň häkimi Muhammed Omar Safi hem boyun aldy. Daşary ýurtly jeňçileriň Pakistandan Badaxşan arkaly Gunduzda gelýändigini häkim ma'lum etdi. Merkezi Aziýaly militanlaryň tutuş Demirgazyk Awganystana we hem salýandygyny Gunduzyň häkimi belläp geçdi. عملیات در وزیرستان شمالی دشمن استقامت شمال از طریق بدخشان حرکت کردند. Häkimiň aýdyşyça Gunduzyň üç etrafynda İslam döwleti atly toparyň agzalary ýerleşipdir. Olaryň arasynda Merkezi Aziýaly jeňçilerim bar. Özbegistanyň İslam harekatiniň agzalary Merkezi Aziýa ýurtlaryna girmek isleýär. Gunduz welaýatynda 2000 töweregi jeňçi hareket edýär. Gördepe, Daşty Arçy we Çardere atly etraplarda daşary ýurtly jeňçileriň merkezi bar. Awgan güýçleri daşary ýurtly jeňçilere garşy göreş alp barýar. Öňki meýdan komandirlerim Talibana
we İslam Döwleti adly toparyň jeňçilerine garşy göreş üçin ýene eline ýara aldy. 1000 golay yerli ýaragly jeňçilere garşy göreşde awgan güýçleri bilen hyzmatdaşlyk edýär diýip Muhammed Omar Safi aýtdy. کندوز قلب شمال است با شمول داعش قوت‌های مختلف خارجی که IMU یا مجاهدین ازبکستان Gündogor Awganystanyň Nıngarhar welaýatynyň etraplaryny İslam Döwleti adly toparyň jeňçileri iýeläpdir. Bu welaýatda talip jeňçiler bilen İslam Döwleti adly toparyň arasynda ençemegedek çatışgam boldy. Nıngarhar welaýatyň welaýat geňeşiniň agzasy deputat Zebihullah Zamaraýyň aýdyşyna garanda Nıngarhar welaýatyň ençeme etrabyndan talip ýaraglylary gaçyp çykypdyr. Olaryň ýerini İslam Döwleti adly topar iýeläpdir. Nıngarhar welaýatyň 6 etrabynda jeňçileriň Akbaydagy indirip Garabayda galdyrandygyny deputat aýdýar. د دوه مخالف وسوالو ډلو ترمنځ د جنگونو وروسته هغه سپین بیرغونه چې د امارات پورې ځان منسوب ګاڼه ښکته شوي د تور بیرغونه جګ شوي چې ځان داعش پورې منسوب ګڼي. Gündüz welaýatynyň häkimi Muhammed Omar Safi bolsa, bu welaýatda talip jeňçileri bilen İslam Döwleti adly toparyň arasynda oňuşmazlygyň ýokdugyny aýtdy. Jeňçileriň awgan güýçleriniň üstüne bilelikde hüjum edýändigini ol öňe sürdi. Şoňa garamazdan Merkezi Aziýaly jeňçileriň özlerini İslam Döwleti adly topara tabeýin diýip elan edýändigini Gündüz welaýatynyň häkimi aýtdy. هر جایی که طالب است در اوج داعش هم مشترک. در شمال وقتی که ما داعش میگیم به معنای مجاهدین ازبکستان چچنی‌ها. Soňky günlerde Günmatar Awganystanda hem howpsuzlyk yaramazlaşdy. Prezident Gany şu gün 1-nji iýunda Herat welaýatynda eden çykyşynda jeňçileriň Demirgazyk we Günmatar Awganystany uruş meýdanyna urmak isleýändigini aýtdy. Ýöne awgan güýçleriniň oňa ýol bermejekdigini Prezident Gany belläp geçdi. Günmatar Awganystanda awgan güýçleriniň jeňçilere garşy göreşde üstünlük gazanandygyny Prezident Gany alkyşlady. Emma Günmatar Awganystanda jeňçileriň barha güýçlenýändigini yerli ýaşaýjylar aýdýar. Badagys welaýatynyň bir etrabyny arada jeňçiler basyp aldy. Günmatar Awganystanyň Badagys welaýatynyň 3 etraby we Herat welaýatynyň 3 etraby Türkmenistan bilen serhetleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň goýunda jeňçileriň hereket edýändigi barada maglumat berilýär. Şaýmerdan Olum Radi, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Azatlyk radiosunu indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosunu dinlemäge çagyrýarys. Gepleşigimizi Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Ýakynda Energia boýunça belli ekspert Platz jurnalynyň ozalky redaktory John Roberts Türkmenistanyň awaza syýahatçylyk zolunyny gurnalan Nevitgaz konferensiýasyna gatnaşdy. Azatlyk radiosu John Roberts bilen söhbetdeş bolup onuň awaza tejribeleri bilen gyzyklandy. Häzir şol söhbetdeşligimize geçýäs. John, bir näçe gün mundan odal siz Türkmenistanyň awaza syýahatçylyk zolunyna boldyňyz. Türkmen häkimetleri onu diýseň mahabatlandyrýarlar. Bu ýer turistik zoluk hökmünde sizde nähil täsir galardy? It's very difficult for a foreign visitor to judge awaza. Taşaryurtly bir üçin awaza barada bir zat aýtmakka tykyn düşäýmese, ol owadan berýär. Emma men baranymda diňjiliş mewsimi heniz başlamandy. Nira seresiň owadan mehmanhanalary gözüň düşýärdi. Ýagta kluby, howuzlar we suw sportuna gönükdirilen merkezler bar ekeni. Emma gezilençe gelen adamlara duş gelmedim. Sebäbi häzir diňjiliş mewsimi başlamandyr. Şonuň üçin ol desgalardan adamlaryň nähili peýdalanýanlygy barada bir zat aýtmakka tykyn. Men mehmanhanalaryň uly bir böleginiň hökümeti degişli idaralar tarapyndan öz işgärleriniň diňç almak üçin gurnalygyny bilýärin. Şonuň üçin men ulakan mehmanhanalaryň boş ýatandygyny gördüm. Awazada meniň gatnaşan ýygnagyma gatnaşmak üçin baran adamlar diýäýmeseň, men şol ýerde bolanymda bizden başga hiç kim ýokdy. You don't really know how the resort as a whole functions. Awazada şol mehmanhanalardan başga turistleriň ünsüni çekäjek nämelere duş geldiňiz? Outside, you've got the
Caspian. You've got some lovely beaches. I walked along the Elbette awada Hazarın qırasında yerleşýär. Dengizin qırasındaky pляжlar gaty owadan gurulypdyr. Men şol ýerde gezelenje etdim. Kafeler gurulypdyr. Azından bir gowy naharhana duş geldik. Emma gezelenje baran adamlar bolmansaň bu zoglagyň diýinjalış günlerinde nähili bolýandygyna göz ýetirmek gatykyn. Men mehmanhanada otağımın balkonuna çıkıp da şaryk sinedenimde owadan howuzlar su sportu bilen meşgullanmak üçin gurulan deskalar gözüme ilýärdi. Diýinjalış mewsimlerinde şol deskalarda çağalaryň oýnaýandygyny, ulularyň bolsa suwun gyrasynda diýinjalyp ýatýandyklaryny çaklasa bolýar. Edil häzir adamlar gözüme ilmänsoň bu diňe meniň çaklamalarym. Sunbathing, you could imagine them going out to the beach, but it was all imagination. Ýa-ni men awada da diýinjalmaga baranlar üçin suwdan başga nähil mümkinçilikler bar diýen soraw berdim. Ýene şol tema dolan aýsak. Awada diýinjalmaga baran adamlar suwda yüzmekden, suw sportundan başga nämeler bilen meşgullanyp bilerler? I think we're at the stage in which the Turkmens can consider what they should do in the future. Türkmenistana turistlerin ünsini çekmek üçin edip bolajak işler barada gürüňetsek, onda men düýe we at ýarışlaryny gurnap turistlerin ünsini çekip boljakdygyny pikir edýärin. Bu maksat üçin ýurduň her ýerinde diýen ýaly deskalar gurulypdyr. Turistlerin ünsini çekmek üçin şonuň ýaly proýektler goldanylmaly. Turistler Türkmenistana nebit gaz ýataklaryny görmek üçin barmazlar. Eň esas zat Aşgabat suw turizmini östürip biler. Meselem ýagty sportuny öns berip bolar. Munyň nähili amala aşagy yerli ilatyň bu zatlar bilen nä derejede gyzyklanýandygyna bagly bolar. Edil häzirki gün Türkmenistanyň turizm pudagy gaty kontrolly ýagdaýda ýöredilýär. Gün batarda bolşýaly pasportyny eliňe alyp, gel şu gün dengizin gyrasynda diýinjalmaga gideýin diýip apaňsat ýola çykyp bolmaýar. Türkmenistan muny ýola goýmak başarmaly. Really the sort of classic Western idea of let's all go off to the seaside and have a good time. Awadaның turistik zolaw hökmündäki gelecek barada gurrun edenmizde. Käbir daşary ýurtlar Türkmenistana viza alman gaty kyndygyny, onsoň nähil deskalar gurulsa-da adamlaryň köpçülikleýin awada barmak mümkinçiliginiň ýokdugyny aýdýarlar. Well, I agree. I mean, I think this is the problem. Elbette siz bilen ulalaşýan bu ulakan problema. Eger siz konferensiýa gatnaşmak ýa belli bir iş üçin barýan bolsaňyz, wiza almak mümkin. Elbette turistik wizany hem alyp bolýar, emma ol gaty kynlyk bilen alınýar. Eger turist hökmünde Türkmenistana barjak bolsaň, belli bir planyň bolmaly. Turistleriň günbatar Ýewropada edişleri ýaly eliňe pasportyny alyp meniň Awstriýa gidesim gelýär, ýa men Fransiýa gitjek, ýa men Bulgariýa gitjek diýip biletini alagada ýola çykyp berip bolanok. Ýurda baran soň hem men bu şähere gitjek, ol şäherde bu zady görjek diýip ýola çykyp bolanok. Bu ýurtda ähli zat planly ýagdaýda amal aşyrýar. It's not a casual place where you can decide to go out at the last moment and go and see something. Siz awada bilen bir hatarda ençime diýinjalış merkezlerine bolýaňyz, gelecek diýinjalış mewsiminde maşgalaňyzy Türkmenistana ekitmek isleňiz barmy? The answer is that you could take very small children. Türkmenistana suw sportu bilen gyzyklanýan çağalaryňyzy ekidip bilersiňiz. Ullar bolsa awada bolanda deňiz ýakada belki kitap okumak bilen meşgul bilerler. Emma güýmenmek üçin o diýen mümkinçilik ýok. Emma Ýewropada ýa Orsiýetiň uly şäherlerinde ýaşaýan islendik döwrebap maşgalany gözüňde tutup aýdanmyzda awaza baranda olaryň ýüzbeýiz bolajak iň esas problemasy aragatnaşyk bilen bagly bolar. Internet aragatnaşygy diýsen kyn, iPhone, iPad ýaly gurallar arkaly mudama bir bilen aragatnaşykda bolmagy öwrenşen çağalar, ýaşlar awaza baranlarynda aragatnaşygyň kynçylygyndan ýaňa dälirärler. They would find that very difficult. Energiýa boýunça belli ekspert, Plaç jurnalynyň ozalky redaktory John Roberts bilen geçiren söhbetdeşligimizi diňlediňiz. Hormatly dinleýijiler, awada syýahatçylyk zolaw bu ýerde diýinjalmak üçin hödürlenýän şertler, mümkinçilikler barada öz pikir garaşlaryňyzy, bellikleriniňizi ýa-da başdan geçiren tejribeleriniňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medpuat email belisi gmail.com email adresimize hatur edip bilersiňiz. ýa-da biziň Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys.
Türkmenistanda azadxabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. 1-nji ýylda dünýäniň ençeme ýurduna halkara çağalar güni bellenilip geçilýär. 1925-nji ýylda Jenewada çağalaryň awadançylygy boýunça geçirilen bütün dünýä konferensiýasynda 1-nji iýun halkara çağalar güni diýilip ikrar edilipdi. Bugün paýtagy Taşybadyň bir näçe sebitinde şolsanda seýliýählerini ençeme çağalaryň gatnaşmagyna geçirilen dawarlar esasyna bellenýän mahaly ýurduň demir adagynaky Daşow welaýatynyň käbir bazarlaryny ençeme çağanyň arabalarda ýük çekip agyr dähmet işleýänligi habar berilýär. Daşow welaýatynyň ödüni sona diýip tanışdyran öý hojulukçy deňän käbir çağalaryň täze okuw ýylyna egin eşik almak üçin tomusky dynjalşlarynda bazarlarda araba sürýändigini aýdýar. Häzir Daşowdyň ýaşaýjysy sona bilen geçiren şol söhbetdeşligimi de etjäs. Daşow welaýatynyň bazarlaryna araba sürüp ýören çağalary duş gelse bolýanyny aýdylýar. Şeýle ýagdaýlary häzirki gün hem görse bolýarmy? Mektepde kanikul 3 ay kanikul bolýar. Şu taýda şu özlerini giyimlerini bejermek üçin pul şunu almak üçin pul gazanýarlar. Şunuň üçin taşkeçeke çağala. 4-nji klass, 5-nji klassda, 6-njy klassda giymeke çalwyr gönek näme içki baş almalar. Şuňa ýetirelmän soň taşkeçekeler. Bu gürüň nedýän ýagdaýlaryňda haçan duş gelse bolýar? Tomusmy ýa-da gyş aýlarymy? 3 ay kanikul baraň, şundan bolýar. Eli boş bolsa mektepden goýalar da taçke çekeler. Ýymity ýok bolsa taçke çekmege mejbur bolýarlar. Şuning üçin hem ejeler goýup berýär şunu. Şol ýerde günneligini ýerlermi? Hawa gündelikini ýeýeni üçin dese şu taçkeden pul işlep nahar ýemeke produkt alıp gelýärler. Ilaj ýok, ejeler mektepden akkaly şoňa mejbur bolýar. Mektepde şu papka alýar, kitap alýar, depter alýar, ruçka alýar, şunu ejelerini güçi ýetmeýär. Ilaj ýok, şu taçke tartmaga mejbur bolýar şular. Ejeleri ýürer şunu. Gep aralary mektebe iş alıp bilmeseler, onuň da mektepden galýarlar işlep durup soň barýarlar mektebe. Anşyny alyp nelerem bar. Şol çağalar işlemeli däl, çağa dähmetini ulanmaly däl diýilip bazarlardan çykarlanokmy? Yok, kulmide. Ne üçün dese içinde bireyni şundan yaxşı adamları var. Geparaları pul beliye bazarçı ayarlar. Şunu basacak olsa şunu basma dep alıp kalyalar. Ne üçün ejeleri keselde dedeleri keselde hojalykına naharzat gerek bolýar, iýmit gerek bolýar dep nämet bastyrmay kalyalar şunu. O senen goýup ýüberýärler şunu. Kim kime pul berýär? Komersant ayarlar veriyor, çağaları, rimi geliyor. Ecem kesel dedem, keselde ağlıyor polisalara. Polisalar ona göz tutmuyor. Bäri adamlar komersant ayarlar alıp kalıyor. Kömek etiyor. O yerlerine millekde işlep mal bakyan çağalarım köp mü? Mal bakadan bağala çağalar köp. Nem için dese koyun bakıyor. Geçi bakıyor, şundan gün görüyorlar. Şunu tavuk bakıyor, ündük batıyor. Şöyle atıp gün görüyorlar. Araba çekmeye gücü yetmeyen çağaların gün gözüran üçün dilekçilik edýän ýagdaýlar hem bolýarmy? Gedaçylyk etmeli bolýar, pul soraýarlar. Her kim alma berýär, üzüm berýär, tügü berýär, keçke berýär, piyaz berýär. Näte ejem kese zat da beýle eldine kagaz ýazyp, men şöyle günüm dep näte şunu okup görüp, bendele şulara şu iýmit berýär. Ne elinde tutýar. Ya bulmasa bir invalidleri olsa invalid tutup şöyle kağız tutup oturuyor. Şuna tenge taşak geteyle, pul vereyle, şöyle samba. Ya paralarını şu eldine yazıyor şöyle de. Günüm kıyın, şunun invalid men de. Kiçkine çağıla taşke tartalmadıkla barıp adamlardan soruyor. Bana şöyle bir keçke ver, tügü ver, yağ ver dep soruyor, beriyeler şunu. Kıymadıkları veriyor. Şu ýagdaýda şowda soňky döwürde köpellimi ýa-da hemişe de badymy? Şu 5 yıllık içinde şöyle oturttu. 5 yıldan beri şunun yalı kıyınçılık bizde. Dünya kıyılanı biripmiz. Oşum kıyın, iyimitimiz kıyın da. Yağdayımız pes. 5 yıldan beri gün günden beterleşip barıya. Peseyip barıya. Eldige yürmeye, peseye. Yaxşı olar desen her yıl kıyıllaşıyor bize. Daşowdly ýaşaýjy sona bilen geçiren söhbetdeşligimi diňlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siziň ýaşaýan ýeriňizde hem çağalaryň araba sürýänligi bilen baglanyşykly wakalary duş gelse bolýarmy? Bu barada bize gurrun beriň, biz hem halk köpçüligine ýetireli. Biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimize haturadyň.
Hepdäniň soňunda türkmen halysynyň güni bellenip geçirildi. Bu bayramçylygyň öňýände türkmen halysy türkmeniň halwatly halkara sergisiniň açylyş dawarasy hem boldy. Ma'lum bolýaly haly türkmenleriň iň gadymy el sunnatlarynyň biri bolup, ol taryhy nukdaý nazardan aýdylanyna uzak wagtlap türkmen maşallarynyň esasy girdeji çeşmelerinden biri bolup geldi. Emma türkmen halçylary bolsa häzirki döwürde hala bolan ünsüňdiňe resmi dawaralar bilen çäklenip, halçylygyň ösmegi üçin yeterlik alada edilmeýändigine, şunlukda haly dokumaklygyň girdejili pudok bolmakdan çykandygyny, şu sebäpden hem haly dokumak höwesiniň barha azalyp barýandygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy Sultan Açylba Balkan vilayatynyň ýaşaýjysy öňkü halçy Bagtul daýda bilen halçylyk barada söhbetleşýärler. Haly dokumagyň şertleri barada berilen soraw pensioner ene Bagtul şeýle sözler bilen başlady. Dokmak rahatlanýar. Dokmak beter işken. 6 demenen 13 ýyl dokaýakyrlar. Başyny aldyrmany. Anhatdalar. Akşam onu. Indi şu häzirki wagtda şu dokma bilen meşgullanýan, hal dokumak bilen meşgullanýan ýaşlar köpmi? Azally, köp azally öňküden. Dokaýan ady Ahmet Onkan giden. Ahmet Khan bolýar, ondan üçin dokaýan azally. Agyr görýärler, agyr. Dokmaçylaryň sany azalan bolsa, azaldy hasap etýän bolsaňyz o ýerlerinde. Şu bazarlarda haly sewdasy nähile alyjy üçin haly ýeterlik çykýan bazarlara. Mene dol çykmaýandyr etdim. Indi şu tapmanýörler diýdi gyllara, men özüme aýap çykýan bazara. Jo öňkü ýatan köňüler çykarýarlar diýe onum kän hiçim alakylanok da köňü hal. Halynyň ýanky öndürilişiniň azalmagy bilen bazarlarda narhy galdymy? Bazarlarda narhy galdy, gaty galdy. Ol türkmen bärki inçe hallara halys. Bärki ol gallara mümkün ikisi galdy. Türkmen hallary tasarrufda çykarylyp alınıp bahasyna kysganda gelin gydlamdan hewes bolardy. Hal dokumana islew köpeler. Tasarrufda çykarmany ursat berenok, ondan çyr çykaryp bilenoklar. Habarçymyz Sultan Açylbanyň geçiren söhbetleşlerini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, gepleşigimiziň şu böleginde biziň azathabar.com web saytymyzda gydyklanma döredin maglumatymyzda gelip goşan käbir tesirleri siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Aşgabat Taliban gepleşiklerinde kömek edip biler sözbaşy bilen 29-njy maýda çap eden maglumatymyzda näwellik şady bilen tesir ýadan okuyjymyz bu meseleni Russiýa we Amerika çözüp bilmedi. Türkmenistan çözäýse bu meseleni telpek çykarjak diýip öz tesirini belläpdir. Hekim agatly beýleki okuyjymyz bolsa prezidentimiz bu haýyrly işde öz okuwyny görkezmelidir. Nägihan urşuň towtudylmagyny gazanmak dünýä derejesinde prezidentimiz üçin hem halkymyz üçin hem uly awraýdyr diýip öz tesbirini belleýär. Nargizatly beýleki okuyjymyz bolsa bu Talibanlar biziň bitarap döwlet bolduğumyza seredermi bizi bir gijede basyp aljagyny gözüm ýetýär diýip öz tesbirini belläpdir. Hormatly dinleyijiler, siz hem biziň her gün efire gidýän maglumatlarymyzda biziň azathabar.com web saytymyzda okap, ol ýerde öz garaşlaryňyzy galdyryp bilersiňiz. Azathabar.com web saytymyzda Türkmenistandan garawum.info arkaly girip bolar. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günleri gepleşigimizi hem geçirip oturýar. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp berdym. Saatlary kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.